Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Daşowly büdjet işgärlerini ýatymlaýyn paýta ýygmyna çekmek işleri dowam edýär. Türkmenistanyň Demirgazyk regionuny büdjet işgärlerini mezburi paýta ýygmyna çekmek işleri dowam edýär. Bu barada Azatlygyň ýurt içinde habarçy 28 sentýabrda maglumat berdi. Daşowly vilayatyna paýta ýygmyna resmi derejede 16 sentýabrda badalga berilipdi. Habarçynyň maglumatyna görä vilayatda büdjet işgärleri paýta ýygmyna ýatymlaýyn Onun sözlerine göre paýtaçylar öz ýaşaýan ýerlerine däl-de başga owalaryň paýta meýdanlaryna äkdilip paýta ýygdyrylýar. Olaryň ýatak jaýlaryny amatly ýaşaýyş şertleri döredilmändir. Habarçy ýygymçylaryň wagtlaýyn ýaşaýan ýerlerine hatda olaryň iň zerur tebii hajatlaryny gidermek üçin hem amatly şertlerin döredilmänligini, olaryň arasaçylyk şertleriniň juda yaramazlygyny belledi. Şeýle-de habarçy ýygymçylaryň azyk ýetmezçiliginden hem ejir çekýänligini sözüne goşdy. Ýygymçylar 3-5 kilometr ýoly piýada geçip paýta ýygmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Olar şahsy gigiýenany saklamak üçin şertleriň ýokdugyny, sowuk howada ot ýakyp, suw gyzdyryp giýje garankyda ýygymdan soň çöp çalamyň içine ýuwunmaly bolýanlyklaryny, şu şertlerde ayak ýoluna çykmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar diýip habarçy mezburi ýygma urudylan büdjet işgärleriniň ýaşaýyş şertleri barada maglumat berdi. Ýygma urudylýan owalarda iň ýakyn dukan 10 kilometr daşlykda ýerleşýär. Dermanhana umuman ýok, şertler agyr diýip habarçy sözüne goşdy. 19 sentýabrda Azatlygyň habarçysyny ýazyp ýylanly we görogly etraplarynyň ýygymçylaryndan düzülen paýtaçy toparlaryň Türkmenbaşy we Ruhwelend etraplaryna ýerleşýän owalara paýlanyp berilendigini habar beripdi. Häzirki günlerde tutuş Türkmenistanyň paýta ýygym mögsümi dowam edýär. Halkara hukuk toparlary ýurdun paýta senagatyny mezburi zähmetden şolsany mezburi çağa zähmetinden peýdalanylmagyny tanqid edýär. Türkmenistanyň kanunçylygy mezburi çağa zähmetini çürtkesik gadagan edýär. Hukuk goraýjylar ýurdun değişli kanunçylygynyň iş ýüzüne amal edilmeýändigini aýdýarlar. 11 sentýabrda Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy Niýazow ýylanly görogly we Boldum Sad etraplarynyň owa we şäher mekdepleriniň 7-nji klasyndan başlap ähli okuwçylary günortan saat 12-çe okudylyp soňra paýta ýygyma mezburi çekilýändigini howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlinlik şertlerine habar beripdi. Çağalaryň mezburi paýta ýygymyna çekilmegi soňky ýyllarda bu derejede köpçülikleýin häsiýetde göze ilmäni diýip habarçy sözüne goşdy. Azatlyk Radiosu ýurdun paýta ýygym kampaniýasyny mezburi zähmetiň ulanýanlygy barada ýergiderli habar berip gelýär. Ýurtdan mezburi zähmet barada habarlaryň gelip gowuşýan wagty paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa Freedom United atly adam gaçakçylygyny we gulçuluga garşy iş alyp barýan topar hemde Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti Berdimuhammedowyň New Yorka etjek üstümizdäki saparynyň dowamyny 1-nji oktýabr güni New Yorkda protest çäresini gurnamagy meýilleşdirýär. Halkara toporlaryň bu çäre bilen bagly ýaýradan bildirişine Türkmenistanyň paýta senagatyna sistematik mezburi zähmetiň ulanylmagyna garşy çykyş etmäge çağırış edilýär. Onu paýta mögsümine Türkmen hökümetiniň büdjet işgärleriniň mugallimleri, doktorlary we şepaat uýalaryny mezburi zähmete çekýänligini utalýar. Hemde çağalaryň Türkmenistanyň paýta önümçiligine mezburi gatnaşdyrylýanyny ünsü çekilýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarla. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Göktepe şäheriniň Günnogor bölegindäki Aşgabat Türkmenbaşy awtomobil ýolunyň gün ortasyndaky hususy jaýlar ýekelýär. Jaýyny emlägini ýitirýän adamlara bolsa kanun esasynda berilmeli kompensasiýa öwel puly berilmeýär. Adamlaryň ata-baba ýaşap oturan ýerinden zor bilen göçürilmeginiň esas sebäbi adynyň aýdylmalygyny soran çeşmäniň maglumatyna görä ýokarky ýol başçynyň ol jaýlar Göktepe mescidiniň görküni gaçyrýar. Ýagny onuň ogadan görünmegine päsgel berýär diýen netije gelmegi bilen bagly. Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen Göktepeli ýaşaýjylar edil häzir bu ýerde otuda golaýjagyny ýykylandygyny, ýene şonça jaýyň ýykyljakdygyny habar berdiler. Ýoluň ileri tarapyndaky jaýlary Göktepe'niň merkezindäki bağlara çenli ýykjaklar diýip Göktepeli çeşme gurrun berdi.
Onun sözlerine göre şondan soň ýoluň gaýra tarapyna demir ýol we Göktepe mesjidi galýar. İleri tarapyna bolsa ýykylan jaýlaryň ýerine bir hatar 4-5 sany 4 kat jaý saljaklar. Bu gadar Göktepe'niň günwatar böleginde hem şeýledildi. Ýagny adamlaryň jaýlary ýykylyp ýerine köp gatly jaýlar guruldy diýip adatlygyň söhbetde şaýtdy. Mesjidin owadan görünmek üçin jaý ýykylan adamlary isbirden azkary owalarynyň mellek ýerleri ýa-da ýykylan jaýlaryň ýerine 1,5-2 ýyldan taýin boljak jaýlardan kwartira jaý hödürlenýär. Adamlaryň bir topar owadan beriljek mellek ýerini almaga razy boldy. Bir topar dogan garnasynyň ýanyna ýa ogul gyýrynyň jaýyna göçdi. Hatda iki bölünen maşgalalar hem bar. Maşgala başysy bir oglunyň, aýaly we çağalar ikinji oglunyň jaýyna göçenler de bar diýip adatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Yıkılan jaýlaryň ýerine gurulan jaýlardan jaý alman owalary göçmäge razy bolanlar täze gurulan kwartiralaryň goşmasy tölegleriniň öýlerini agyr düşjegini aýdýarlar. Ýöne owadan mellek ýerini alan adamlar köpüsiniň maşyny ýa motory bolman soň iş ýerini ýitirmeligi üçin günnelik taksi harajatlaryny galýarlar. Sebäbi şäher bilen owanyň arasynda kadrly awtobus gatnawlary hem ýok diýip gurrun berdiler. Jaýyny ýitirenleriň ikinji kynçylygy medisina, saglyk hyzmatlary bilen bagly. Sebäbi olar odolky jaýlaryny, adreslerini ýitirmek bilen öňkü ýüz tutýan maşgala lukmanlaryny hem ýitirýärler. Şäher ýerindäki jaýlary ýykylyp, owa göçmeli bolan maşgalalary ýene bir agyr düşýän ýagdaý bolsa, täze mektebe geçýän, täze molumlar we klassdaşlar bilen öwrenişmeli bolýan çağalar bilen bagly. Sebäbi şäher ýerinde etrap merkezinde ýerleşýän mekteplerde berilýän bilimiň derejesi owa ýerlerindäki mekteplerde berilýän bilime garanyna biraz ganymat hasaplanýar. Munyň üstesinde owada okuwçy çağalar owa huzurlyk işlerine has kän çekip gaty helak edýärler diýip adynyň aýdylmalygyny soran Göktepeli mollum aýtdy. Mundan başga jaýlary ýykylan adamlar öz adreslerini, ýaşaýan ýerlerini, ýazgylaryny ýitirýärler we täze jaý salynýan çağlar propiskasy ýaşamaly. Bu ýagdaý täze pasport almaly ýa-da pasportyny ýitiren adamlar üçin ören ul kynçylyklar döredýär diýip jaý ýykylan Göktepeli dinleýijimiz bu meseleni ýylan ýaslanyp ýatan adamyň ýagdaýyna deňedi. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryny 10 miňlerçe adamyň hususy jaý ýykyldy we emlägini ýitiren adamlaryň köpüsiniň ýitiren emlägine derek dol wakaly degerli kompensasiýa bilen üpçün edilmänini aýdylýar. Raýatlaryň emlak hukuklarynyň ýygyderli bolmagy sebäpli Türkmenistan şu ýylyň başynda ykdysada zatlyk indeksiniň ýyllyk kasabatyny 180 ýurdun arasynda ýyzdan 12-nji boldy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýär. Siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. Türkmenistanyna paraxorlukdan iýren döwlet işgärleriniň migrantlyga gönükýäni aýdylýar. Türkmenistanyna dowam edýän we bilermenler aýtmyşlaryň halkyň durmuşyna täsiri gün saýyn has ýeti duýulýan ykdysady krizisiň fonunda ýurtda döwlet işlerine paraxorlugyň mewjudlygy habar berilýär. Şeýlelikde işe girmek, wezipe eýelemek we işini ýitirmelik üçin ýygyderli ýagdaýda berilýän paralar sebäpli käbir döwlet işgärleriniň wezipesini taşlap migrantlyga gönükýäni öňe sürilýär. Hopsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmazlyk şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren Lewap welaýatynyň Garawekul we Halaç etraplarynyň bolan käbir harbylar hem mollumlar güzaran ýagdaýlarynyň hasam yaramazlaşmagy, üstesine de işleýän ýerinde ýygyderli ýagdaýda berip durmaly paralaryň sebäpli Türkiýe migrantlygy gitmeň ýoluny özleýänleriň köpelýändigini öňe Häzir ýolbaşçylar işinde we wezipesinde galmak üçin para bermeýänleri ýygyderli çalyşyp para horlugyň çarhyny aýlap durlar. Harby işe girjek bolsaň iň azyndan 3-5 miň dollar para bermeli. Soň işiňden aýrylmaz ýaly ýene şonçarak ýolbaşçylara töläp durmaly. Iň ýokary wezipelisinde çenli hemmeler wezipeden gidýänçe para jemlemeň aladasyna we işinden aýryljagy barada gorkasyna. Olar wezipe gelen mahaly epesli parany ýokardaklara berýärler. Onsoň işden çykan
wagty batylmajak bolup ýene ummasyz para berýär. Käbir harwylar ondan mundan kar sorap başlaýarlar. Ýa-da öýlerim şol para horluk ulgumyna goşulyp para almagyň uğruna çykýarlar. Dürli sebäpler bilen eskerleriň howsarlaryndan para soralýar. Harwylary berilýän iýmitleriň, eginmaçlaryň, enjamlaryň üstünden para gazanylýar. Ynha şeýlelikde para horluk harwylaryň arasynda ýetjek derejesine ýetdi diýip halaşly harwy sözleriniň üstüni şeýle ýetirýär. Häzir ýurtdaky gytçylyk we gymmatçylyk sebäpli paraxorluk çarkam o diýen şogly aýlananok. Şoň üçin hem döwletde işleýänleriň üstü bilen para ýygnamak üçin olara güýçlü batyş edilýär. İşleýän işinde bir bahana tapyp, aýrylmajak bolsaň bermeljäňi bermeli bolarsyň. Bolmasa wezipe garaşy oturan köp diýip haýwat atylýar. Özüm ýaly köp harwynyň käbir paraxorlugy çydara ýagdaý galmady. Bergileri ýurdun şertlerine üzmejegimize gözümüz ýetýär. Şoň üçin inni bir ýoluny tapyp Türkiýe işlemäge gidämesek başga çäremiz galmady. Ýöne işini taşlap migrantlyga gitjek bolsaňam ýurtdan çykmak üçin ummasyz para bermeli. Ýöne käbirimiz şoňa da kaýyl bolduk. Häzirki çykkansyz ýagdaýdan niýip ol harwylaryň durmuşy barada Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Garabekowlen anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna maglumat beren mollumyň aýtmagyna görä, kärdeşleriniň köpü häzir Türkiýe we beýleki ýurtlara eklenç gözlegine gitmegiň uğruna ýurtda arkaýyn ýaşar ýaly bolmady. Mollumlaryň alýan aýly güzaran aýlamaga ýetenok, çärelere we para peşkeşe berilýän mejbury pullardan aýlyň ýartyndan köpüsi gidýär. Häzir tutuş aýlyk eliňe geçse, şoň bilen hem gün güzaran aýlamak mümkin näl. Galanyny özüňiz pikir edip görüň. Türkiýede okap gelip, bu ýerde mollumçylyk edip ýörenleriň arasynda başarsa, işini taşlap, migrant işçi bolmaga razy kärdeşlerimiz bar. Şu wagt Türkmenistandan nädip çykyp Türkiýe we beýleki daşar ýurtlara gidip boljogynyň ýoluny gözleýärler. Umuman döwlet işgärleri güzaran kynçylygyndan daşar ýurda gitjek bolup otyr. Birde iş tapman ýörenler siz pikir edin. Elinden gelse her kim Türkiýe aşmagyň derdinde. Öz öýündäki hemme zadany satyp üstüne hem karz alyp Türkiýe gidýänler bar. Diýip Garaweke ullu mollum özüniň we kärdeşleriniň başyndan geçiren ýagdaýlaryny gurrun berdi. Halkara gurulmalaryň hasabatlaryna Türkmenistan iň bir korrupirlenen ýurtlaryň hataryna agdalýar we Azatlyk radiosy bilen gürleşen ýerli ýaşaýjylar paraxorlugyň çağalar wagyndan başlap iň ýokary derejelere çenli giňden ýaýranlygyny öňe sürýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Ýapyk velotrek boýunça dünýä çempionaty 2021-nji ýylda Aşgabatda geçer. Ýapyk velotrek boýunça nowatdaky dünýä çempionaty 2021-nji ýylda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherinde geçiriler. Bu barada sport habarlaryny çap edýän halkara neşirler şol sanyny Inside the Game Cycling Weekly dün 27 sentýabrda habar berdi. Habarlardan ma'lum boluşuna görä velosiped sürmek boýunça halkara bileleşik 2020-2024-nji ýyllar aralygynda geçiriljek bütün dünýä velosiped ýarışlarynyň tertibini oglan etdi. Bu tertibe laýyklykda nowatdaky ýapyk velotrek ýarşy Aşgabatda 2014-nji ýylda gurulyp ulanylmaga berilen velotrek sport toplumuna geçiriler. Bu toplum 6000 tomoşaçan niýetlenip onuň umumy meýdany 61000 metre barabardyr. Toplum uzunluğu 250 metr we ýene 7,1 metr bolan velosiped ýoldaşygyny ödünne jemleýär. Bu sport toplumy Aşgabatda 2017-nji ýylda geçirilen ýapyk binalarda we söwüşdün otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna niýetlenip bina edilen sport destgalarynyň hataryna paýtagtyň Olimpiýa şäherjiginiň binýadyna guruldy. Türkmenistanyň döwlet ýeçiligine resmi metbuatynda Olimpiýa şäherjiginiň gurulşygyna 5 milliard dollar pul serişletiniň sarp edileni habar berilýär. Azatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri Aziýada 2017 halkara sport bäsleşiklerini geçirmek üçin Türkmen hökümetiniň 10 milliard dollardan gowrak maliýe serişletini karşylandygyny aýdýar.
Türkmenistan'da 2013-nji ýylda ýurtda velosiped sportuny ösdürmäge niýetlerini diýilip ýörüýti döwlet maksatnamasy kabul edildi. Şondan soň bu maksatnamanyň çäklerini geçirilýäni aýdylyp ýurtda velosiped bilen bagly dürli çärelere badalga berildi. Azatlygyň habarçylary bilen gürrüňdeş bolýan onlarça Türkmenistanly bu çärelere büdjet işgärleriniň talyplaryň döwletiň howandarlygyna jemgyýetçilik guramalaryň wekilleriniň hemde beýlekleriň mejburi gatnaşdyrylýanyny aýdýarlar. 2013-nji ýylyň 1 sentýabryny prezidentiň gatnaşmagyny Aşgabatda ilkinji gezek köpçülikliň velosiped ýürüýüşi geçirildi. Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine göre olara gatnaşýanlardan velosiped satyn almak talap edildi. Hemde olar bu çärelere dilden görkezme bilen mejburi gatnaşdyryldy. Munun bilen bagly Aşgabatda bir näçe köçelerde hereket çäklendirildi. Şondan bäri her ýyl diýen ýaly Aşgabatda döwletiň guramaçylygyna geçirilýän köpçülikliň velosiped ýürüýüşleri gaýtalanýar. Döwlet medeniýeti bu çäreleriň velosiped sportuny wagt etmekde aýratyn ähmiýetiniň bardygyny öňe sürýär. Ýöne hususan bu çärelere gatnaşdyrylýanlar ýokardan görkezme bilen ýylata mejburi velosiped satyn aldyrylýanlygyny, muňa razy bolmadyklardan ağır alınýanlygyny aýdýarlar. Şu ýyl Türkmenistanyň başlangyçlary bilen BMG-nyň baş assambleýasy her ýylyň 3-nji iýunyny bütün dünýä velosiped güni diýip oglan etdi. Türkmen häkimetleri ýurdun tigir sportu boýunça köpçülikliň sapak berip Guinness'in rekordlar kitabyna girenligini aýdýar. 8-nji iýunyna eden çykyşyny prezident Berdimuhammedow Aşgabatda velosipediň ýadygärligini oturtmagy teklip etdi. Türkmenistanyň resmi medeniýetiniň çen tutulsa ýurtda velosiped sportu 19-njy asyryň aýaklaryny örňäp başlapdyr. Velosiped sportunyň milli mektebiniň taryhynyň resmi hasabynyň 120 ýyl mundan öň 1894-nji ýylda Aşgabatda velosipedçileriň ilkinji jemgyýetiniň döredilmegi bilen başlandygyny tadaha belleýär. Ýurdun prezidenti bu senäni has taýyklaşdyryp Aşgabatdaky velosipedçileriň ilkinji jemgyýetiniň 1894-nji ýylyň 5-nji aprel güni döredilendigini, şondan soň Türkmenistanda velosiped ýarışlarynyň geçirilip oňa gatnaşyjylaryň tas ýarysanyň zenanlar bolanlygyny öňe sürdi. Türkmenistanda 2017-nji ýylda ýapyk binalarda we söwüş sunugaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary şu ýylyň sentýabr aýyna Amul Hazar 2018 halkara awtoralysy geçirildi. Şeýle-de Aşgabatda üstümizdäki noýabr aýyna agyr atletika boýunça dünýä çempionaty geçirilýär. Azatlygyň habarçylary bilen gürrüňdeşlikde ençeme Türkmenistanly şeýle çärelere tomoşaçy ýa-da şowhun çökmüni döwlet edaralarynyň işgärleriniň çekilýändigini aýdýarlar. Galy berse-de Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Şaýmerdan oğlum Radi Kabuldan. Awganistanda parlament saýlawlaryny geçirmek boýunça taýýarlyklar görülýär. Şu ýylyň oktyabr aýynda parlament saýlawlary geçirilýär. Parlament saýlawlaryna Demirgazyk Awganistanyň 4 welaýatynda türkmenlerden hem ençemesi öz kandidaturasyny hödürledi. Türkmen denanlarynyň Faryab welaýatynda ýekeje kandidat bar. Hanym Perdana Behman Awganistanyň taryhynda Awgan türkmenleriniň arasyndan çykyp parlament saýlawlary üçin öz kandidaturasyny hödürlen ilkinji türkmen denanydyr. Perdana Behman parlament saýlawlarynda özüniň ýeňiş gazanjakdygyna umyt baglaýar. Parlament saýlawlarynda aýal kandidatlar üçin ýeňillikler hem göz öňünde tutulupdyr. Misal üçin aýal kandidatlar az ses bilen hem deputat saýlanyp bilýärler. Kandidat Perdana Behmanyň aýtmagyna görä ol saýlaw kampaniýasynda adalat, ilim bilim we medeniýet ýoluny öz şygary hökmünde saýlap alypdyr. Ol Awganistanyň parlamentina agda saýlanmak üçin Faryab welaýatynyň öz kandidaturasyny hödürläpdir. Faryab welaýaty Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistan bilen söwda gatnaşyklarynyň östürilmegi üçin bu welaýat amatlydyr. El arasynda işsizligiň artandygyny hem kandidat Perdana Behman duýdurdy. Kabirleriň neşekeşlik belasyna uçurandygyny Hanym Behman bildirdi. Türkmenleriň arasynda bar bolan bu ýagdaýyň ýa-da galaklyga sebäp bolýandygyny Hanym Behman öňe sürdi. Meniň ýolum adalat we hilim herheng ýoly. Awganistanyň milli parlamentinde türkmenlerden häzir diňe 3 agza bar. Öňki saýlawlarda aýallardan öz kandidaturasyny hödürlemändi.
Bu saparky saýlawlarda bir aýalyň öz kandidaturasyny hödürlemeginiň has muhimdigini türkmen wekilleri aýdýarlar. Ýekeje aýal kandidatyň saýlawlarda ýeňiş gazanjakdygyny awgan türkmenleri tama edýär. Eger saýlawlarda ýeňiş gazansa özüniň türkmenler üçin dürli ogurlarda hyzmat etjekdigini Hanym Behmen belledi. Hususan ilim bilim ugrunda türkmenler üçin ýadawsyz işlejekdigini kandidat Perdana Behmen nygtady. Eger men parlamenta saýlansam bu müşkillerin garşysynda durup mübarize etjek. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň WeContact hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi halkara temamyz bilen men Sahra dowam etdirýärin. Öňkü Rus içalysy Sergey Skripal we onuň gyýdyny zäherlemezden öň gözle aňtow missiýasyny amala aşyran 3-nji şüpheli Rus harby aňtow ofitseriniň şahsiýeti ýurdun terrorizme garşy görüşýän polisiýasy we howpsuzlyk gullukları tarapyndan anyklandy diýip 27 sentýabrda Telegraf gazeti habar berdi. Şüpheli Rus agentiniň iki kärdeşi Sowet döwründe öndürilen Novichok adly zäheri Britaniýa getirmezden öň onuň hüjümi planlaşdyrmaga ýardam bermek üçin Salisbury gelendigine ynanylýar diýilip Telegraf gazetiniň habarynda bellenilýär. Bu adamyň şahsiýetiniň mart aýyndaky planlaşdyrylan wakany derňeýänler tarapyndan anyklaşdyrylandygy äşkär edildi diýip gazet adamyň adyny köpçüligi ma'lum etmedi. Şu ýylyň mart aýynda amala aşyrylan hüjüm 67 ýaşyndaky Skripalyň we 34 ýaşyndaky Ýuliýanyň ençimi hepde keselhanada agyr ýagdaýda ýatmagyna sebäp bolupdy. Ýöne häzir olaryň saglyk ýagdaýy kadaly. Wakadan soň hüjümçüleriň taşlap giden atyr gawyny tapan başga bir jüwüdiň saglyk ýagdaýy hem ýaramadlaşypdy. Olardan Charlie Rowley'niň saglyk ýagdaýy hastahanada bejerge alandan soň gowlaşdy. Ýöne onuň ýoldaşy 44 ýaşly Davin Sturgis iýun aýynda aradan çykdy. 5-nji sentýabrda Britan polisiýasy şüphelileriň suratlaryny ýaýradan soň Britaniýa iki Rus raýatyna garşy aýplamalary elan etdi. Russiýa Skripallaryň zäherlenip öldürilmek synanşygyna özüniň hiç ýyly gatnaşygynyň ýokdugyny tekrarlap gelýär. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Salisbury'de Skripallaryň öýüniň golaýyndaky Britan gözegçilik kameralaryndan alynan suratlardaky iki adamyň syýahatçylyk saparyny amala aşyran adaty raýatlardygyny aýtdy. 26 sentýabrda Bellingcat adly derňi web-saýty Britaniýa tarapyndan Skripallary nerwleri ysmaz edýän hüjümi amala aşyrmakda aýplanýan iki orsiýetliniň birini Rus polkowniki Anatoly Chepiga diýip atlanyrdy. Chepiga Çeçenistanda gulluk etdi we oňa ýurdun iň ýokary medaly ýagny Russiýa Federasiýasynyň gahrymany adly medal prezident Vladimir Putiniň özü tarapyndan gowşuruldy diýip Bellingcat web-saýty bu derňewler ýa-da adamy tanaýan bir näçe çeşmäniň şüpheliniň şahsiýetini tasdiklandygyny ýazdy. Zäherlemek hadisasynyň soň Birleşen Ştatlar, Ýewropa Birleşigi we beýlekler Moskwa garşy sanksiýa girdiler hemde onuň diplomatlaryny ýurtdan çykardylar. Bu waka Russiýa bilen günwatar ýurtlarynyň arasyndaky ozorlan hem yaramaz gatnaşyklara hassa oňoýsuz täsir ýetirdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasynda siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip otarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.